İyi Mektep kanalımızın bugünkü videosunda biz size Xiaomi kampaniyasının teze çıkaran prozrachny televizor hakkında tayinladık. Televizor özünün durnuklu ekranı bilen, yani prozrachny orçça aýdylandy. Ekranın bu yüzünden o yüzü görünýän aýratynlygy bilen her kimi geň alyrdy. Mi TV Lux Transparent Edition diýilen bu televizor ýörüýte zawodlarda ýygnalýar. Onun ekranın prozrachnylygy bilen oluşwak televizor dünýäsinde iň öňde barýan televizorlaryň birisidir. Bu televizor esas iki bölekden durýar. Ekran ve podstavka. Televizorun ekranı prozrachny bolmagy üçin onun beýnisi, prosesory podstavka yerleşdirilen. Podstavkada dolandyryş bölegi, dinamikalary, razyomlar ve sowadyş sistemasy yerleşdirilendir. Upakowkasynyň ululugy sebäpli bu televizory getirmek üçin bahasynyň ýaryma çykyp biler. Sebäbi bu jadyly diýilen ekrany gorap saklamak üçin upakowkasy gaty gödüňüne tutulan ýagdaýda upakowka edilip getirilýär. Her türlü taraplarından seredeniň bilen ekranyň suratynyň kaçysy ütgemeýär, ýani her gapdalynyň seredeniň bilen ýokurky suraty görkezmäge ukyply ekran. Iň gyzykly ýerleriniň biri bolsa swedi öçürenden soň ekranyň arka ýüzünde hiç zat görnenok. Ýani ekranyň prozrachnylygyny seretmezden swedi öçüren soň eýam edil prozrachny ekran däl ýaly ýokurky videony görkezýär. Çağalaryň udaryndan ýa-da käbir beýleki degen zatlardan gorumak üçin daşynda 5.7 mm galynlykdaky metaldan olan karkasy bar. Bu televizorun prosesory bolsa Android sistemi bolup, onda Android MediaTek 9650 prosesory yerleşdirilen. Ýene-de ütgeşik aýratynlyklarynyň birisi onda Always On Play funksiyasy bar. Mysal üçin televizory görmedik wagtyň şunyň ýaly howany görkezýän ýa-da başga peýdaly maglumatlary görkezýän funksiýasyny ulanyp seredip bolýar. Sesi juda arasa ýokurky ses çykarýar. Arkasından sereden wagtyň ekranyň öň ýüzünde näme görkezýänligini görmek juda kyn. Ýagny 90% ekranda näme görkezýänini ekranyň prozrachnylygyny seretmedinden arka ýüzünden seredeniň bilen görüp bolanok. Bahasy 5 milyonluk televizorlar ýaly gymmat däl. Ýöne oňa seretmeden täze çykanlygy sebäpli bu televizoryň bahasy şu wagtky eýan bazarda duran televizorlar deňeşdirende epeyje tapawut edýär. Şunun ýaly prozrachny ekran näme gerek diýip pikirler ortağa çykyp biler. Ýöne şeýle ütgeşik zady alyp kino görmek üçin, öýüňde televizor görmek üçin goýmak bu edil size bilemek, ýöne mene almandyryp bilemek. Televizor bilen bagly goşmaça soraglar bolsa bize kommentarýalarda ýazyp berersiňiz. Onu videony halansyňyz diýip umyt edýäs. İyi Mektep sahypamyzyň indiki videosunda sizle görüşýänçä hoş, sag bolun.